Hemme salam. Şu soraq kän soruldy? Raqib. Düşmanmy, mähribanmy? Iki manysy bar. Adamlar aljyra diýär şu söz. Şu hakda azrak gurrun edelim. Türkmen dilinde raqibiň birinji manysy düşman, bäsdeş, ýarşdaş, keseki ýat diýmek. Bu nerden gelip çykdy? Bu sözün kökü Arapça raqaba işliginden gelýär. Raqaba näme diýmek? Bakmak, goramak, iyi demek. Bakmak ýagny çagan, garryny bakýan şol. Iň köp ulanylýan manysy gözegçilik etmek, gözegçi bolmak, iyi demek, garagçylyk etmek, barlamak, gözgulak bolmak. Ve bu işliň sypaty raqib bolýar. Gözegçi, serediýän, esewan edýän, goraýan, gözegçilik edýän, iyi diýen garagul. Soň farsçada we türki dillerde onuň ikinji manysy döreýär. Gözegçilik edip ýörüp, izarlap ýörüp, edip şo sen bilen ýarşjak bolup, bäsdeş boljak bolup, ýagny düşman ýaly manylary öwrülýär. Edebiýatda mu ýaman gowy mysal bar. Aşyk var, magşuk var. Aşyk ýagny söýýän, magşuk söýülýän. We hemişe üçüncü kişi var. Şolaň arasyny boljak bolup, gözegçilik edip, izarlap gören. Oňa da raqib diýilýär. Şundan soň şu raqib şu manyda kän ulanyp başlanýar. Ýene bir mysal bilbil, gül we tiken. Tiken şu taýda raqib. Bilbil gül oňçak, gül gowurýar. Ýöne oňa böwet bolýan zat näme? Tiken. Ýagny raqib. Ýene bir gowy mysal Allah, bende, şeytan. Şeytan bärde raqib bolýar. Indi türkmen dilinde raqibiň ikinji manysy mähirli, rahimli, mähriban, rahimdar diýmek. Eje, hey dünýäde senden eziz, senden raqib adam bamka. Bu nerden gelip çykdy? Bu söz bolsa Arapça ragaba işliginden gelýär. Ragaba gaty, güýçli islemek, küýsemek, arzu etmek, söýmek ýaly manylary bar. Munyň sypaty raqib bolýar. Raqib isleýän, küýseýän, söýýän, dileýän. Käbir ýerlerde manysy ütkep, azrak isleýändä islenilýän, söýülýän diýmek bolýar. Oňa da at şekli ragbat, ragba, ragbat diýen söz bar türkmençede de o güç kuwat diýmek, olam şundan gelýär. Ine görüşüňiz ýaly ragib bärde gayn bilen Arapça bilenler düşünýär. Mundan öňki söz bolsa, bäsdeş, düşman manydaky bolsa, raqib q bilen, qaf bilen, bärde gayn bilen. Ýöne türkmen dilinde şu ikisi de q bilen ýazylýar, raqib bolýar. Şoň üçin aljyra diýär adam. Görüşüňiz ýaly raqib bärde qaf bilen, gözegçi manydaky. Men ýene bir öz şahsy pikirim bar. Raqib bizim ikinji manýdaky mähriban şu ýene şu raqibden gelmegi mümkin. Sebäbi raqib diýmek gözegçi, gözegçilik edýän, goraýan diýmek. Allahyň 99 adından biri hem raqib, ar-raqib, gözegçilik edýän, gözegçi, goraýan diýmek. Munyň iki görnüşi hem bolup biler. Biri gowy manyda, biri erwet manyda. Video kan uzun bol tamamlaýyn. Sag bolun, hoş oturuň. Öz iki görnüşli raqibleri hem öz ýakynyňyzda töwereňizde saklaň.